Aşgabatda 20 güne goloy ary kesmeden soň ilata subsidirlenen azyk önümleriniň käbir görnüşleri gaýtadan paýlandy. Şol bir wagtda häkimetler ozal her 10 günde bir gezek paýlanan subsidirlenen azyk önümleriniň nowatdaky tapgyrynyň öňümüzdäki aý satyga çykaryljakdygyny duýdurdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Onuň sözlerine görä 6 sentýabrda ilata maşgalada näçe adamyň bardygyna garamazdan 1 litr ösümlik ýagy, 1 kilogram şeker we bir sany doňdurulan towuk paýlandy. Bu önümler ýurdun Söwda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrligine degişli döwlet dukanlarynyň işgärleri tarapyndan bagtyarlyk, berkararlyk, köpetdağ we büzmeýin etraplarynyň ýaşaýjylarynyň öýlerine eltilip berildi. Ady karytlary üçin ilat 65 manat töledi. Towugyň içi suwdan doldurylyp doňdurulupdyr. Onuň takminan 250 gramy buz çykdy diýip efirde atlandyrylmasızlygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz bu önümleriň hususiýetçilerdäki umumy bahasynyň 163 manada barabardygyny aýdyp, 7 sentýabrda paýtagtyň bazarlarynda ösümlik ýagynyň 65 manat, şekeriň 23 manat we doňdurulan towugyň 75 manat bahalanýandygyny bellidi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlarynyň işgärleri ýaşaýjylara sentýabrdan başlap subsidirlenen azyk önümleriniň aýda bir gezek paýlanjakdygyny aýdyp, onuň nowatdaky tapgyryna 6 oktýabrdan öň garaşmazlygy hem duýdurdular. Ýatlasak, türkmen häkimetleri döwlet eýçiligindäki azyk dukanlarynyň öňünde emele gelýän uly nowatlary gizlemek tagallalarynyň çäginde maý aýynyň başyndan Aşgabatda subsidirlenen azyk önümlerini hojalyklara eltip bermek işlerini ýola goýdy. Bu tagallalaryň çäginde soňky aýlarda ilata azyk önümleri bir aýda 3 gezek, ýagny her 10 günde bir sapar paýlanýardy. 2 sentýabrda paýtagtda habarçymyz Parahat şeýlede 11-nji we 30-njy etrapçalara 30-njy 31-nji awgustda paýlanmaly subsidirlenen azyk önümleriniň henizde getirilmeýändigini habar beripdi. Häkimetler ilata azyk paýlamak çäresiniň sanyny 3 gezekden 1 gezege azaldýar. Şeýlelikde ilata her aýda berilýän azyň muktary hem azalýar. Adamlar 1 towuk, 1 litr ýag we 1 kilogram şeker bilen garaşsyzlyk bayramyny bellemeli diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri subsidirlenen azyk önümleriniň ilata paýlanýan mukdarynyň näme sebäpden azaldylýandygy barada hiç ýyly resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly bir çeşme häkimetleriň azynyň mukdaryny azaltmak esasynda ilaty bazar bahalaryna öwreşdirmek isleýändigini aýdýar. Hökümet subsidirlenen azyk önümlerini dolu bazar bahasyna geçirmek isleýär. Ilaty bazar bahalaryna taýýarlamak maksady bilen azyk önümleriniň mukdaryny azaldýarlar diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada Söwda we Daşary Ykdysady Aragatnaşyklar Ministrliginden goşmaça maglumat ýa-da kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda azyň çäkli görnüşlerinden we sanyndan ibaret iýmit paýyna girýän önümler, towuk buğda, ösümlik ýagy, şeker we ýumurtga subsidirlenen bahadan satylýar. Bu önümler hususiýetçilerde 2-3 esse gymmat narhdan bahalanýar. Türkmenistanda 4 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar, giň ýaýran işsizlik, bazarlarda azyk gymmatçylygy köp maşgalalary subsidirlenen önümlere garaşly goýýar. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary, azyk ýeter ýetmezçiligini boýun alman daşary döwletlere ynsanperwer kömegini iýberýär şeýlede ýurtdan eksport edýän azyk önümleriniň möçürini artdyrýar.